13-nji bab. Mesihilerin dini parlary we adatlary näme? Mesihilerin secde etmeleri başga dine uýanlaryňkydan belli bir sebäplere göre tapawutlanýandygy üçin, käwagt ýalňyşlyk bilen mesihilerde hiç hili dini parlar ýok diýip çaklaýarlar. Muňa garamadan men muny açyk aýdyn etmek isleýärin. Mesihilerin secde etmekleriniň maksady gutuluş kazanmak we günahlarının bağışlanmagy üçin däldir. Meniň ýokarda düşündirişim ýaly, bu gutuluşy biz edýän hiç bir işimiz bilen tatyn alyp bilmeýär. Tersine, haçanda biz Mesihe iman edenmizde, bu bize Hudaý tarapyndan mugt berilýär. Şeýlelikde biz Hudaýa gutuluş kazanmak üçin secde etmeýärisdi. Eýsem onuň bize beren gutuluş peşkeşi üçin, oňa öz söýgimizi we hoşallygymyzy görkezmek üçin secde edýäris. Maňa Mesihi secdesi barada gysgaça görüň bermäge ruhsat et. Doga dilek etmek. İsa öz şagirdlerine, yüzlerine belli bir tarapa tutup, bellenen keskitli wagtda, Ýevrey ýa-da Grek dilinde gündelik gaýtalamak üçin doga dilek bermedi. Muňa derek, ol olara Hudaýa edil çağalaryň öňel kakalarynyň ýanyna gelişleri ýaly, gelmeklerini aýtdy. İslan wagtlarynda we islan ýerlerinde, öz ene dillerinde, yüreklerindäki zatlary oňa aýdyp bilýärler. Doga dilegin görnüşi möhüm däldir. Emma biziň Hudaýa ihlas bilen çyn yüregimizden we kalbymyzdan dilek etmegimiz möhümdir. Mesihiler ibadatxana binasynda bilelikde üýşenlerinde dilek edýärler. Maşgalylary bilen öýde we özleriniň gündelik işi boýunça barýar kalar. Ömsümlükde dilek edýärler. Köp mesihilerde mukaddes kitapdan bir bölek okumak endigi var ve her gün şahsy zatlar üçin dilek edýärler. Olar öz dileklerinde Hudaýa köp peşkeşleri üçin alkyş aýdýarlar. Olar öz günälerini boyun alýarlar we bağışlama gözleýärler. Şeýle hem olar kesel adamyň tagalmagy üçin we Mesihi dälleriň halas bolmagy üçin dilek edýärler. Şeýle de olar özleriniň ýolbaşçylary üçin we dünýäde parahatçylygyň bolmagy üçin dilek edýärler. İsa biziň hemişe doga dilek etmelidigimizi aýtdy. İsa Mesihiň ölümden dirileni günü yekşenme günü bolan soň, her yekşenme günü Mesihiler üçin mukaddes gündür. Adatça secde etmeklik ibadatxanalarda yekşenme günü geçirilýär. Köplenç başga günleri hem ýerine ýetirilýär. Ibadatxanada secde etmeklik boýunça mukaddes kitap okulýar, mukaddes aýdymlar aýdylýar. Gullukçy tarapyndan öýtündew wagt edilýär. Eger sen Mesihilik secdesi üçin ýyňna gatnaşmak isteseň, Mesihi dostlarynyň biri seni ibadatxanasyna özü bilen bile alyp gider. Agdy beklemek. İsa Mesih öz şagirdleriniň agdy beklemegi üçin ýörite günleri ýa-da wagty bellemedi. Şeýlelikde agdy beklemeklik olar üçin hökmany däl bolup durýar. Muňa garamadan, olara haçanda agdy bekleýänlerinde Hudaýyň göwnünden turmak üçin beklemelidigini, iki ýüzliler ýaly adamlardan şöhrat kazanmak üçin agdy beklemeli däldigini aýtdy. Käbir Mesihiler anna günü İsa'nın haça çüýlenen günüdigi üçin et iýmekden taklanýarlar. Başga birleri Mesihiň ölümden dirilendiginiň bayramçylygy bolan Pasha bayramyndan öň 4 hepdelep beýik agdy bekleme günleri belli bir iýmitleri iýmekden taklanýarlar. Bu adatlary ýerine ýetirmeklik mukaddes kitapda buyruk berilmeýär. Emma ähli erwe zatlary etmekden we aýtmakdan taklanmalydygymyz buyrulýar. Şeýle hem, men bu ýerde muňa Mesihiň taglymatyny goşmakçy. Hakykatda ähli iýmitler arasy we ýygy bolýar. İsa adamyň içine giren hiç bir zadyň onu murdar etmeýändigini, emma işten adamyň ýüreginden erwet pikirler, adgynlyk, ogurluk, ganhorluk, zinahorluk, açgözlük, yamanlyk, hile, ahlaksyzlyk, görüplik ýaly şuňa meňdeş zatlaryň murdar edýändigini aýtdy. Zekat bermek. İsa Mesihiler tarapyndan, olaryň girdejesinden ýa-da baýlygyndan Hudaýyň işi üçin we garyplar üçin belli bir mukdarda zekat bermelidigini bellemedi.
Muňa garamazdan ol hemmelerin Hudaýa degişlidigini öwretdi we biz pulumyzy az bolsun, köp bolsun, Hudaýyň ugrukduruşy ýaly ulanmalydyr. Şonuň üçin hem Mesihiler Hudaýyň özlerine inanan ruhy ýolbaşçylaryny we olaryň ýyňnaklarynyň işini goldamak üçin, garyplara we ýarawsyzlara kömek etmek üçin, hoş habary öň hiç haçan eşitmedik adamlary ona iýermek üçin meýletin pul vermek arkaly özleriniň Hudaýa bolan hoşallygyny beýan edýärler. Mesih öz şagirdlerini Hudaýyň gönlünden turmak üçin jomartlyk bilen bermeldiklerini aýtdy. Şeýlelikde köp Mesihiler öz girdejisiniň ondan birini zekat berýärler. Emma olar muny adamlaryň övgüsini we şöhratyny gazanmak üçin etmeli däl. Ziyaret etmek. İsa Mesih öz şagirdlerini belli bir mukaddes ýerlere gidip ziyaret etmegi buyruk vermedi. Çünki Hudaý hemme ýerde bar we her kim oňa islendik ýerde secde edip bilýär. Käbir Mesihiler Palestinaga gidip İsa'nyň ýaşaýan ýerlerini görmegi halaýarlar. Emma ol ýere gitmeklik dini par däl. Mesihiň boş mazaryna aýlanyp onuň bedenine hormat goýmak mümkin däl. Çünki ol diri. Dini bayramçylyklar. İsa öz şagirdlerine belli bir günleri bayramçylyk etmeli diýip buyurmady. Muňa garamazdan Mesihiler adatça adyndan esasy 3 bayramçylygy belleýärler. Birincisi doguluş, ýagny İsa Mesihiň doglan güni bayramçylygy. Köp Mesihiler doguluş bayramyny 25-nji dekabrda, emma käbirleri muny 6-njy ýanwarda belleýärler. Muňa garamazdan İsa'nyň doglan güni anyk belli däl. İkinci bayramçylyk Pasha. Mesihiler İsa Mesihiň ölümden dirilen günni şatlyk bilen belleýärler. Pasha bayramynyň senesi aý dolanda, ýylyň ýylyna üýtgeýär. Emma hemişe martda ýa-da aprelde bolýar. Soňra Pentekost bayramy gelýär. Biz İsa Mesihiň dirilenine 7 hepde geçen soň Mesihiň şagirdlerine berilen mukaddes ruh peşkeşini ýatlaýar. Bularyň hemmesi dini bayramçylyklar. Täze ýyl, raýat bayramçylygy, Mesihi bayramçylygy däldir. Mukaddes dini desurlar, ýagny mukaddes däpler. İsa öz ýygnagynda 2 dini desury ýerine ýetirmeklerini belledi. Birincisi, meniň eýýäm beýan eden suwda çokundurulma desurudyr. Bu ýygnanyň agdasy bolmagy kabul edilme desurudyr. İkincisi, mukaddes bileleşik, ýagny Rabbiň agşamky nahary diýip atlandyrylýar. İsa Mesih haçda ölmedinden öňkü gecesi şagirdlerine çörek bölüp, berip, şeýle diýdi. Bu meniň bedenimdir. Şeýle hem şeraply käsäni berip, bu meniň ganym diýdi. İsa çörek bilen şeraby öz bedeniniň we ganynyň nyşany hökmünde ulandy. Ol şagirdlerine bu desury onu ýatlamak üçin berja etmeklerini buyurdy. Bütün dünýä boýunça köp ýygnaklarda muňa tabyn bolýarlar. Mesihiler ibadathanada üýşýärler we her biri bir bölük çörek dadýar we bir owurt ürüm şiiresinden dadýar. Şeýdip olar Mesihiň özleri üçin ölümini ýatlaýarlar. İman arkaly yüreklerine onuň güýjini kabul edýärler. Mesihiler bu mukaddes dini desurdan beýik ruhy ýalkanma alýarlar. Nikah. İsa Mesihiň buyruguna göre bir erkek bilen bir ayal birigip nikah gurýarlar. Olar bütün ömrüne näçe ýaşasalar, şonça ýyllap biri-birini söýmäge we biri-birine wepaly bolmaga borçlanýarlar. İsa şeýle diýdi: Hudaýyň biriktirenini insan eli aýyrmasyn. Şonuň üçin hem aýrylyşmak zynadan başga sebäp bolmasa gadagandyr. Resul Paulus eğer aýalyň arasyndaky söýgi Mesih bilen onuň halkynyň arasyndaky söýge meňzeş bolmalydyr diýip ýazdy.